Zenanları we interneti çäklendirýän Türkmenistanyň aýal gyzlaryň arasyna ilkinji hakaton geçirildi. Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy zorlukly ekstremizme garşy göreş tagallarlarynyň çäklerini 12-14 awgust aralygynda zenan hukuklaryny we interneti berk çäklendirmekde tanqid edilýän Türkmenistanyň ilkinji aýallar hakatonyny geçirdi. Hakatony gatnaşyjylaryň ählisi Abaşanyň Türkmenistanyň kilçhanasynyň howandarlygyna 6 aýlyk Launch Life Coding taslamasynyň çägini öňünden web sahypalary we amaly programmalary işläp düzmegi öwrenilýär diýip Türkmen portal.com neşri habar berýär. Bamaganyň Aşgabatdaky binasynda geçirilen hakatonyň maksady innovasiýa ideýalarynyň döredilmegi üçin platforma gurmakdan, maglumat tehnologiýalary pudagyny işlejek zenan işläp düzüjileri has köpeltmekden ibaret diýilýär. 2 gün dowam eden marafonu 35-den gurak zenan programmist 9 topur gatnaşdy. UNDP Türkmenistanyň web saýty hakatonyň Aziýada zorlukly ekstremizmiň öňüni almak üçin jemgyýetde durnuklygy ösdürmek global taslamasynyň çägine geçirilendigini habar berýär. Birleşen Milletler Guramasy Ýewropa Birleşigi hyzmatdaşlygyna amal edilýän bu taslama Ýewropa Birleşigi tarapyndan maliýeleşdirilýär. Abaşanyň Aşgabatdaky ilçhanasy hakatonyň tehnologiýa dünýäsine gender dürlüligini ilerletmegi maksat edilýändigini habar berýär. Şu maksatlardan ugur alyp hakatonyň dowamyny her topar üçin ýumuş hökmüni gender deňligini maksat edilýän we aýal gyzlaryň hukuklaryny hemde mümkinçiliklerini işe okuw ýerleşdirmek arkaly giňeltmäge kömek berýän web programmasyny döretmek tapşyrylypdyr. Ýarşa gatnaşan aýal gyzlaryň hödürlän web taslamalary barada jekmejek maglumat berilmeýär. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň hökümeti hem aýal gyzlaryň hukuklaryny hem interneti berk çäklendirmekde hukuk goraýjy topurlar tarapyndan berk tanqid edilýär. Zinanlaryň arasyna hakaton geçirilip gender deňliginiň ilerledilýändigi aýdylýan. Şol bir wagtda hakaton bilen zorlukly ekstremizmiň öňüniň alynmagyna ýardam berilýändigi aýdylýan Türkmenistanyň Facebook, Twitter, YouTube, Instagram ýaly iri sosial torlar, WhatsApp, Telegram, Viber ýaly iri messengerler häkimetler tarapyndan petikli saklanýar. Azatlygyň habarçylary türkmen häkimetleriniň internet toruna garşy alyp barýan ýowuz göreşiniň çäklerini ýurtda şu wagt içinde ulanjylar üçin yeterli bolan ýeketäk messengeriň IMO goşundusynyň ýeti çäklendirilip başlananyny 12 awgustda habar berdiler. Bu habar Aşgabatda zenanlaryň arasyna geçirilen hakatony badylygy berilen gününe gawat geldi. Türkmen hökümeti diňe bir interneti däl eýsem aýal gyzlaryň hukuklaryny hem çäklendirmekde berk tanqid edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary türkmen jemgyýetine ozalam gysylýan zenan hukuklarynyň aprel aýyndan bäri täze derejelere çykarlandygyny, häkimetleriň aýal gyzlaryň daş sypatyna gödäwçiligi güýçlendirenliklerini habar berip gelýärler. Türkmen häkimetleri hususan aprel aýyndan başlap aýal gyzlara botoks etdirmek, gaş çekdirmek, kirpik tırnak uzaltmak, olary boýatmak, saç renkletmek ýaly aýal gyzlaryň daş keşpine serenjam bermek aladalaryny gysyp başlady. Azatlygyň habarçylary ýollarda aýal gyzlary saklap, olaryň dyrnaklaryny barlayan polisi işgärleri Büdjet işgärleri bilen ýygnak geçirip türkmen däpde suwlaryny gorap saklamak tagallarlarynyň çäklerini emeli ödelige garşy wagt nesihat işlerini güýçlendirýän türkmen resmiýetleri barada habar berdiler. Halkara uramalaryň Aşgabatda geçiren zenan hakatony fiýinçilere görä zenan hukuklarynyň we internet azatlygynyň Türkmenistana kyn ýagdaýyna belli bir derejede gyýtaklaýan bolsa ünsü çekýär. Türkmen hökümeti ýurtda gender deňliginiň ösdürilýändigini aýdýar. Türkmen portal.com neşrine göre Aşgabatda ilkinji hakaton geçen ýylyň iýulynda geçirildi. Aziýada zorlukly ekstremizmiň öňüni almak üçin çeýeligi güýçlendirmek BMG Ýewropa Birleşigi taslamasyna Türkmenistanyň 2020-nji ýylyň dekabryna badylygy berildi.